Türkmenler nädip raýat boldy? Raýatlarym. Raýatlaryň Bizning raýatlarymyzy raýatlaryň bizning raýatlarymyzy raýatlaryň bizning raýatlarymyzy raýatlaryň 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 bizning raýatlarymyzy raýatlaryň Raýatlar. bizning raýatlarymyzy bizning raýatlarymyzy bizning raýatlarymyzy bizning raýatlarymyzy Чё не смеетесь-то? Не смешно! Не поняли, да? Entegem owa kabul eder misiniz? Raýat diýip owa pasportuňyzda ýazyldy ora. Açyp seredim. Pasportuňyzda şula adam goýun diýe. Hemmämizinkide de ýazykdy. Boldum indi şu yani.